Awganistanda jurnalistler söwüşijilerin 14-nji ýylda boljak prezidentlik saýlawlaryna pätkel bermek planlary barada maglumat almak üçin uzakda ýerleşýän Nuristan welaýatyna bardylar. Nuristanyň häkimi Hafiz Abdulkayyum Lashkar-e-Taliba toporundan 150 çemeti terrorçynyň welaýatda ýerleşip gozgalançylar üçin törgönleşik lagerini döredönligini habar berdi. Awgan resmiýetiniň sözlerine görä esasan Pakistan tarapyndan hereket edýän Lashkar-e-Taliba toporunun söwüşijileri welaýatda Awganistanly Talibanyň birnäçe ýolbaşçysyny hem öldüripdir. Pakistanyň Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň medisina urunan bilim alýan studentleri medisina bilimine hususy guramalaryň goşulşmagyna protest bildirdiler. Khyber Medisina kollejining studentleri sapaklary boykot etdiler we eger hökümet olaryň talaplaryna üns bermese, okuw zaýyny yapmak barada haýbat atdylar. Studentler hususy universitetlerde okuýanlara döwlet okuw zaýlarynda bilim alýanlardan has ýokary baha berilýänligini bellep, munyň adalatsyzdygyny aýtdylar. Duşenbede Täjikistanyň Daşary işler ministri Sirojiddin Aslov Awganistanyň Daşary işler ministri Zarar Ahmat Usman bilen duşuşdy. Taraplar ykdysady meseleleri, howpsuzlyk we regional hyzmatdaşlygy ara alyp maslahat etdiler. Awganistanyň resmi topory 3 günlük saparynyň dowamında Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we ýurduň maliýe ministri bilen hem duşuşarlar. Qazaqstanda aprel aýynyň sanyny Adolf Hitler'e bagyşlan meşhur jurnalyň redaktorynyň suд diňlenşigi başlandy. Jarylgar Kalibaýa garşy gapma-garşylykly iş 2-nji jahan uruşynyň veteranlarynyň şikaýetiniň esasynda gozgalypdy. Kalibay öz jurnalynyň sanynyň Hitler'e bagyşlanmagynyň onuň mirasyna tanqidi göz bilen garamaga synançyk bolanlygyny aýtdy. Tanqidçiler bolsa muňa natsistik Germaniýanyň lideriniň garaýşlaryny wagt etmäge synançyk hökmünde garaýarlar. Qazaqstanda kartoşkanyň bahasy soňky günlerde 70% ýokarlandy. Resmiler bahalaryň galmagynyň bu önümiň Orsetden we Pakistandan import edilmegi bilen baglydygyny aýtdylar. Mundan öň Qazaqstanyň häkimetleri ilaty kartoşka bilen öpçün etmek üçin bu önümiň ýurtda ýeterlik möçberde ekilýänligini habar beripdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.